Soňky wagtlarda gyýylar ýaly oglanlar köpelýän. Häsiýet babatda. Öýlerini aşa söýmek barady. Galy bersede ynjyklygy bilen aşa özüni aşa baha bermeklik bilen, özüne aşa serenjam bermek bilen esasan özüni aşa aýamak bilen bagly şu näme diýseňem bolýar, gaty özüni aşa söýgi bildirýän oglanlar gaty köpelýär jemgyýetimizde. Ve gıynaşlı ýagdaý. Oturup pikir edýäň, şu sebäbi nämeden kädýäň? Indi doglan wagtyndan alyp başlaly. Öňler oglanlaryň terbiýesi, gyýylaryň terbiýesi ütkeşürekdi. Oglanlar gyýylar ýaly terbiýelenen okdular. Şu wagt bolsa çağa eçik eýýäm doglandan başlap onu gyýjaga diýal geyindirmek, uğulunca geyindirmek, soňa baka onu bolşundan aşa oňa üns vermeklik, şeýdip onu söýgülemeklik, gujoklap, ýöne şu zatlaryň hemmejesi gelýär şu çağaň gowşurak bolmagyna getirýär. Şu wagta ýene bir nysak çykdy, moda çykdy. Gitdigiçe tügeleme toýlarymyz köpelip barýar, ýöne käbir zatlar hasam aşa bolşundan beter edýär kädýän soňky wagtlarda. Bir hil çağaň oglançyk mı gyýjagadmy diýilen şonun bir ulu davar edýärlerdi, olam köp kişi aýradyp onuň ulu davar edýärlerdi. Şonun bir hil oglançyk way, gyýjagad way. Bir wagtlar şu zatlaryň özü te gelin maşgaly öz eline bäwejigini alýança şu zatlar gizlin saklanylýardy. Bir hil utanç görülýärdi, biraz bir çekinilýärdi. Bu wagtyn tek içinde, tek jan ýerip tek oglançyk gyýjagad ýan belli olan zady elime buşlap, has edip onuň dawara bilen çykyryp zadyr. Şu zatlaryň özünden başlanýar diýip pikir edýär. Soňlugy bilen çağalar baglaryna, mekteplerde aýal terbiýeçileň, zenan mugallimleň köplügüm çağa terbiýetine, oglana da oglançyklaryň terbiýetine gatyly täsir edýär. Bir wagtlar erkek mugallimler köpdi. Erkek mugallim biraz berk saklaýar, klasy, sınpy erkek mugallimden çekinýär oglançyklar. Erkek mugallim gören wagtyna olar öýlerini erkek adam ýaly alyp barýarlar. Näme bolsa da zenan bolýar da evliki berk diýende de zenan bolýar. Ol biraz ynjyk bolýar, biraz öýkelek bolýar, biraz näme bolýar. Galy bersede gurrunçul bolýar. Şoňalyk şoň üçin bolmaly bir gıybat meselesinde de soňky wagtlar erkek adamlar oňnap barýarlar. Gurrunçul, gıybatkeş biraz. Şu zatlaryň hemmesi şu turup başdan şu oglançyk dünýä ininden başlanylýar. Şu zatlara şu üns berilmedik ýagdaýynda wagt diýenim geçýär, tarp etýär, 18 ýaş gelýär. Ýa şu wagta 18 ýaşa çenni näme alınmasa şondan soňky alanda adyny ol paýlap başlaýar. Oňa çenli bolsa olaýam bir hili gyýýaljaga terbiýelenen soň şeýle bir ynjyk hem şeýle bir nädik terbiýelenen soň nädik bir öýkelap duran, tekel zatdan ynjap duran, özüni aşa mahabatlandyrýan, özüni aşa serenjam berýän, özüni aşa söýýän, saçyny, ýüzüne, gözüne, gaşyny, dyrnaklaryna serenjam berýän oglanlar emele gelýär. Näme diýeninde de oglan ýerine, gyýyl ýerine bolmaly. Şoň üçin şu zatlar hakynda köpräk bir alady edilse, soňlugy bilen şu wagtky oglanlar geljekki biziň gyýylarymyzyň ýan ýollaşlary, maşgala başlary, bir ýerde ýol başlar bolmaly adamlar, biziň gelejegimiz şular. Şular berk bolmaly, şular mert bolmaly. Şu wagt 18 ýaşanda dere gollugynyň aladatyny edip öňüne aljak bolup gollugy goýbermejek bolup. Bir wagtlar bolsa olar şu wagt öz ýurdumyzda golluk edýärler. Daşary ýurtda golluk etselerem ene atta şoň ýerinden bir gerek ýa gidýärler. Gidibem bilen okdular. Şu wagt bir hepde bolup bolman zygyr ýerinden gatnarylýar. Way çağam hor olaýmasyn, way çağam kösenäýmesin. O çağa kösençlik görmeli. O çağa biraz horum bolup görmeli. Üşemeli, ıssılamaly o çağa. Belli bir zady ýetýänçe ol kellese magyryp görmeli. Ol bolmasa başga birini üşeýänini, gyzanyny, kellesiniň agyryny, soň ululuny ol ne edip bilsin. Öz başyndan geçirip görmeli o çağa. Olaýam öz durmuşyny ýaşap başlamaly. Hemme zatlar kadar soňlugy bilen oň ähli jaý üçinçiligini, ulug üçinçiligini, maşgul üçinçiligini şeýdilenden soňdan tyrlap göberýär. Onu da gidip beren okkur onuň ebnel boly bir ýöne fehel zady ejizlep duran, fehel kynçylygyň öňünde döwüljek bolup duran erkek adamlar köpelýär. Olaň elinde, olaň garamagyna bir topar zenanlar durýar. Olaryň oňa bakýarlar, ol ejizlep dursa olar nira bakmaly.
Şoň üçin mehribanlar hemmemizin meselemiz şu kimin ogly ýokmy bolsa şoň meselesi däl, eger kimin gyzy bar bolsa şu gyzynyň geljek ýany ýolu şogulançyklar. Mesele ýöneköý mesele däl. Şoň üçin şu wagtdanam her kim şoňa bir serekseler de ne şu wagtda güller ýany oturýarsyň şu gülü köp suw berseňem, az suw berseňem bolanok. Gülüň öz kadasy bir normasy bar da suw bermek goýun. Şol nimede bara Sultan Süleyman Berniň öýüniň filmde bar ýa on şeýle bir owadan güller de onuň diýe de şol bu owadan güller nädip ýetişdirdiň diýe bolan sultan mesele suwundyr diýe de. Eler bularam güllerim adamlar ýaly suwun köp berseňem bolanok, az berseňem bolanok diýe. Şoň ýaly artyk suw bermek, artyk söýgü bermek ýigitleri ýuwaş-ýuwaşdan dinanlaşdyrýar. Dinanlyň häsiýeti ýalyga öýkölük, ynjyk, seherzada bir ynjap duran, tasap duran şolar ýaly köpelip gidip barýar da, ejid, gowşok, lellim şunýaljak zatlar köpelip barýar. Şoň üçin turup başdan oglanjyklar sport bilen meşgullanmakda, biraz bekrek bolmakda, biraz zawunrak bolmaklyk bilen, şeýlelik bilen geljekde hemme taraplaryn biziň jemgyýetimiziň hemme taraplaryn sagdan bolmak üçin şoňa biziň öňden gelýän terbiýelerimizi şolar üstünde durmaly, şolanky dogry. Türkmen terbiýeti iň dogry terbiýelen biri. Bir wagtlar şeý diýen eken, mysal üçin hatta kakasy diýerler-de şu çagatyny bir yatan wagt uklap yatan wagt oşaýan eken ýa-da şu bir kaka özüni zawunrak ýosam kaka söýmezmi çagatyny, kakasynyň gazaplyrak gaşdyp ana kakaň elle bolanlygyny şuradan çekinir ýa derejede şeý terbiýelenýän eken. Ol birinden çekinmeli çaga. Çaga azajyk bir moğolum, erkek moğolumdan kakatından jemgyýetde çekinmän. Sen ni pul boljaň, onuň esle ýaşy ýetenden soň olumanyň özüni men diýe şeýlelik bilen biraz gowşok şeýle bir adamlar emele gelýär. Şoň üçin mehribanlar biziň şu günümizdäki çagajyklarymyz biziň geljegimizdir. Şoň aladasyny hemmemiz edelen. Eger kimiň öz oguljagy ýokmy bolsa töweremizde hemme çağalar bize degişli, hemme adamlar, biz barimiz bir adamlar. Şoň üçin janyňyz sag bolsun, maşgalamyz awat bolsun, Allah jan ýurdumyzyň geljegini hasam berip bolmak üçin şu günki oglanjyklarymyzy erkek adamlarça terbiýeledi. Salam mehriban adamlar, şuňky men şu temany yana atjan, yana. Jan ýigitler özüňize gelin. Bu durmuşy biziň gerdenimizden alın, gaýrat edip, soňky döwür hemme zatlar aýal gyzdan egnini atdyňyz, dünýäni bize berdiňiz, öz elementarny borçlaryňyzam ýerine ýetireňiz. Bu dünýäni berdiňiz aýallara, ýanyma men, alın gyzyna dünýäni. Hemme zatlar aýal etýär, bütün dünýäni aýal olanyrga. Dine gyýdar bir-birimi süräp ýörüp bilýäňizmi şonu? Bular gitti bular gyýgyryň gyýdynyň gelin diýip gitti bular bari. Arada banýyçylyk işlem köp soňky döwür. Onuň garryja gennejeler ýatyr. Kän banýyçylara bardym, hemmesine de şoňaly. Bolyn hemmesine de gyýdlar seredýär. Gyýdlaram uly ýaşly o gennejeler. Hemme banýyçyda da gyýdlar seredýär. Ýekece de gelin seredip oturanyny men göremok. Gelini sereden okdyňa gyýdlar seredýär. Gyýdlaram bir ýaşdat däl. Bu durmuşy gyýjagaşlar, ejeler, kakalar gyýdyňyz bolsa bereniňiz şoňa berin. Oglanyňyzdan peýda ýok. Stopping. Siziň gow seredip bakyp beren äriňiz bolsa dagy şu gat görmän göwnüne degseňiz bara. Şu gat görmän, mesirgemän gyýdlar. Siz bara adyň içindesiňiz. Yaman erbet ne çağalarına kömek etdiýärler, gyýd bular, gitti bular. Hudaýdan emorkanok, ne en atasyna dol derejede kömek etdiýär. Daşa ýanyňda er bolup berenip adaljenýe diýär bular. Hökman mal mülkler, hökman pullar. Erkek diýen zat başga bolýar. Erkek diýen zat ýanyňda dursa, sen arkaly görýän özüň hökman gapçygy däl.
erkek diýen zadyň energiýasi başga bolýar. Siz onam siz amin etdiňiz ýigitler. Siz bu dünýäni ymyklyk aýalyň egine atdyňyz da bileni Murýameň. Beýtmäňde ýekece gelin seredip oturanam görmedim men. Görmedim diňe gyýjak işlerine gerek ejeleri. Näme üçin beýle boldy? Näme üçin diýip bolanok bar gedekleşdere düşdik. Hemmesem gelinden yanan. Ağzı bir yaşatalar bolýar diýär daýdaçyklar. Şo zatlar siz kontrola almala geýdiňiz ha. Bağışlan meni sözüm üçin. Bağışlan. Yannym. Gyýzlar, men size ýene bir berjek maslahatym aýna goldy. Gyzyllaňyzy gymma satyp bilersiňiz, aşakda bellek geçýän gyýzlar. Meňe adym berseňiz, hasy amatly alın.